Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleýijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşigimiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. 21-nji noýabrda Azatlyk Radiosyna Türkmenistana oba we etrap mekdeplerine okuwçylary sapak berilişiniň hili barada aladaly maglumatlar gelip gowuşdy. Olarda mekdeplerin evgar ýagdaýy okuwun pes hili barada maglumatlar nowtalýar. Dünýä türkmenleri gepleşiginiň bu sanyna daşary ýurtlarda ýaşaýan türkmen diasporasy Türkmenistanyň içinde ýurt raýatlarynyň orta mekdeplerdäki häzirki bilim mümkinçilikleri bilen tanyş edilýär. Gelin ilki bilen mektepler baradaky azatlygy owuşan soňky maglumat bilen tanyş bolalyň. 21-nji noýabrda Azatlyk Radiosu bu barada habar berdi. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Türkmenistanyň owa etrap ýerlerindäki mektep çaýlarynyň egwar ýagdaýy. Şol wagtda okuwun çağalary sapak berilişiniň hili barada aladaly maglumatlar gelip gowuşýar. Ýöne bu ýagdaý barada döwlet eýçiligindäki metduatda hiç bir zat aýdylmaýar. Oňa derek milli bilim ulgamynyň hilini we mazmunyny dünýä ölçeglerini deňleşdirmek üçin giňme çörli özgertmeleriň amala asyrlanýany habar berilýär. Azatlygyň habarçysy bu ýagdaý bilen gazaklanyp, Lewap welaýatynyň Köýtennag etrawyna baryp, magarif işgärler, enatalar, kä halatda enatalarynyň gatnaşmagyny mektep okuwçylarynyň özleri bilen hem gurrundaş boldy. Bu gurrundaşlyklardan şeýle netije çykýar. Köýtennag etrawyndaky mektepleriň köpüsi kiçi, onlarça ilminden öň gurulan we wagtly bejerilmedik mektepler bolup durýar. Radiyanyň redaksiýasynda mekteplerdäki ýagdaýlar bolşy algorithm beren muallimleriň atlary, adresleri bar. Ýöne olary howpsuzlyk aladalar sebäpli aýtmaýar. Sınıf otoglarynyň içinde uzak ýyllar bejerilmeýän awariýa, kelekçilik ýagdaýyna düşenler hem bar. Bu ýagdaý okuwun 3 smenada okutulmagyny alyp gelýär. Sebäbi çağalar ýykyljak bolup duran klasslara salmak howplu diýip Köýtennagly muallim aýtdy. Onun tasdiklamagyna görä mekteplerdäki klass ýetmezçiligi käte okuwun 4 smenada okutulmagyny hem alyp gelýär. Ýolbaşçylar her ýyl mektepleri bejertmek, täzelerini gurdurmak wadasyny berýärler. Emma olar wada bolmagyna galýar diýip Köýtennaglylar aýdýar. 2015-nji ýyla çenli her etrapda 4-5 tan täze mektep guruldy. Emma bu guruluşlaryň soňy bolmady. Köýtennagda 6-njy, 18-nji, 57-nji 14-nji mektepler täzeden gurulmaga mätäç diýip radionyň söhbetdeşleri aýtdylar. Bellemeler Köýtennag etrawyna garaşsyzlygyň başga ýyllarynda hem bu sebäpde syýahata baran aşgabatly jurnalistler çağalaryň uzak aralykdaky mekteplere piýada okuw gatnaşyklaryny görüp hayran galyp gurrun ederdiler. Muallimleriň we enatalaryň köpüsiniň tasdiklamagyna görä bu hil şertlerde okuwlar talaba laýyk we dol sagadyny okudylmaýar. Owa ýerlerinde okuwun hili bar hapete gaçýar. İşini gowy bilýän, çağalara sapaklaryny öwretjek bolup can çekýän muallimler ýyl-ýyldan adalýar. Çem gelen adamy iş alýarlar. Olaryň çağı okutmagy taýýarlygy hem islegi hem ýok diýip iki çağasy owa mektebinde okuyan en aýtdy. Ulujamyzy şähere gatnadyp, şäherdäki mektepde okudýar. Soň okuwy bersek, okar ýaly etjek bolýar. Başaran çağasyny şäher mekteplerine okutjak bolýar diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Emma döwlet eýçiligindäki metduata heretden Türkmenistanyň bilim puwdugy pazarlap ösýär. Resmi maglumatlara görä Türkmenistanyň diňe 2018-2019-njy okuw ýylynyň başlanmagy bilen bir topar mektep guruldy. Biz bu temany Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy we synçy Hudaýberdi haly bilen gurrundaşlyk arkaly dowam edýäris. Hudaýberdi bugun gepleşigimizde soňky maglumatlaryň fonuny Türkmenistanyň mektepleriň häzirki ýagdaýy barada gurrun edýäris. Ýöne ilki bilen giňişleýin gurrundaşygy geçmeden odol käbir sözleriň manyny barada söz açdyk. Türkmen dilinde odoldan umumy bilim berýän orta mektepler diýilýärdi. Soňra garaşdyrlykdan soň bir döwür orta mekteplere dünýäwi mektepler diýildi. Dilçi we edebiýatçy hökmünde bu sözleriň manyny barada biziň dinleýijilerimize gurrun berip bermisiňiz? Näme üçin dünýäwi mektep diýildi garaşdyrlykdan soň? Dünýäwi däl mektep ýok ahyr bizde. Bu hakykatdan hem şeýle men pikirimçe, menin pikirim däl, öňden goýulýanly kabul edilen zat umum bilim berýän orta mektepler diýilse gowy boljak. Onuň öňündäki umumy bilim berilýän diýen sözüm artykmaç.
Şonuň üçin bu orta mektep. Egerde dünýäwi mektep bolsa, onuň ýanyna dini mektep bolmaly. Demek bir okuwçy haýsy mektebi oturupdyr, dini mektebini ýa-da dünýäwi mektebi. Şo şertde dünýäwi diýseň bolar, ýöne ona häzirki döwürde dünýäwi mektep demek yerlikli däl, sebäbi bizde dini mektep ýok. Türkmenistana Sovet döwründe göreldi mektepler döredildi. Ondan ozal Merkez Aziýa ýurtlary Rus imperiýasynyň gol astynda wagty ak mektepler döredildi ýalňyşmasam. Indi şunuň taryhy barada bize gurrun berseňiz, sonra şol irki mekteplerden çykan beýik şahsiýetler barada mysal getirip bermisiňiz? Şol döwrüň mekteplerine hakykatdan hem seretmeli, üns bermeli, sebäbi şol döwrüň ören baý tejribesi bar. Egerde Ruslar Türkmenistany koloniýa edenlerinin soňky mektepleri göz öňünde tutsak, meselem Gaýsy Atabaýewiň hem şonuň döwürdeşleriniň okan mekteplerini, o döwürde Tuzemskaya şkola diýip mektep bar eken, ýagny bir yerlileriň mektebi, olar aýratyn rus dilini öwredýär ekenler türkmen çağalaryna, sebäbi şolardan terjimeçiler ýa-da bolmasa Türkmenistanda işlejek adamlara kömekçi bolar ýaly kadrlary taýýarlamagy göz öňünde tutupdyrlar, ondan ýokary geçmändir. Ýöne şol mektebi oturanlar ören bu bilim alypdyrlar. Şoň bilen birlikde Türkmenistan ýaly bir uly döwleti, däwlet giň territoriýal özüni saklayan bir bütün döwleti döretmegi başarypdyrlar. Olaryň hyzmaty gaty uly. Egerde Sovet döwrüne gelsek, Sovet döwrüniň ilkinji ýyllaryna buthanany döwletden mektep bolsa buthanadan aýyrmak baradaky dekrete bol çekilipdir. Şol dekretem ören möhüm dokument, sebäbi hakykatdan hem dini idaralar döwletden aýry bolmaly, mektepler dini idaralardan aýratyn bolmaly. Sebäbi mektep okuwçylaryna dini idaralar döwre laýyk ilm berip bilmeýärler. Şoň bilen birlikde Sovet häkimiýetiniň ilkinji ýyllaryna 30-njy ýyllarda, 40-njy ýyllarda gyzyl mugallim diýilen bir düşünje bar eken, mektep mugallimy. Şol adam gaty hormatlanýar eken, ol öňde tutulýar eken. Ony bir hojalygyň ýolbaşçysy bilen deň derejede görýär ekenler, ýokarda oturanlar şol gyzyl mugallymyň sözüni dinleýär eken. Mugallymda şeýle uly hormat bar eken. 70-nji, 80-nji ýyllara çenli hakykatdan hem mugallim diýilýäni bir ören hormatly kişi boldy, hormat goýulýardy ona, ol bir jemgyýetiň içinde intelligensiýany ýygyna düşürip berýän bir aýratyn topar hasap edilýärdi. Ýöne gynansaňam, soňky ýyllarda mugallimyň hyzmaty pese düşdi, ona berilýän üns gowşady, ol bir beýleki tarapdan ýene-de Sovet döwrüniň mekteplerinden bir almaly görelli bar. Olan okuw programmalary, okuw kitaplary ýygy-derli kämilleşdirildi. Meselem bizim okan ýyllarymyzda men 66-njy ýylda orta mektepde oturdum. Bizim öň ýanymyzda Darwinizm esaslary diýip bir sapak bardy. Şol sapak ýatyryldy, şoň ornuny umumy biologiýa diýilen sapak girdildi. Ine şol uğurlardan görelli almak şunun üçin zerur bolup geldi. O daýrda Sovet döwrüne bilime, ideologiýanyň täsiri, bilim bilen ideologiýanyň täsiri barada käbir tanqidi berlikler bar. Häzirki günlerde dolansak tanqidçiler Türkmenistanyň bilimiň ideologiýa gullugy edýändigini aýdýarlar. Siz munyň bilen ylalaşýaňyzmy? Bilim bilen döwlet ideologiýasynyň arasyndaky ara baglanşygyny näil görýäňiz Türkmenistanyň? Umuman aýdylanma ideologiýa öz täsirini, öz alyp barýan hyzmatyny bilim pudugyna goşmak isleýär. Eger ýene Sovet döwründen mysal alsak, biz onu jemgyýeti öwreniş diýip bir sapak bardy orta mekteplerde ýöreýte we ýokary okuw jaýlaryna eýen kommunistik partiýanyň taryhy geçilýärdi, ilmi kommunizm geçilýärdi. Şoňaly şol uğurdan bilim alýan adama ol gerekmi ýa-da gerekmez, onu seretmezden şol sapaklar geçilýärdi. Meselem tekniki uğurdan bilim alýana ilmi kommunizmiň geregi ýok, ýa-da medisina institutuny okuyan studente kommunistik partiýanyň taryhynyň zerurlugy ýok. Inni şol uğur häzirki döwürde de dowam edýär. Meniň pikirimçe şol siýasatyň ilma hiç hili dahyly ýok. Häzirki orta mekteplere
öň Niyazowyň ruhnama kitabyny girizdiler. Ruhnamadan hökman okumalydylar, hem egzamin tapşyrmalydylar. Soňky döwürde oň ýerine Berdimuhammedowyň kitaplaryny, Berdimuhammedowyň ýazdy diýilen eserlerini okap öwrenmeklik hökmany zerur hasap edildi. Ýöne şunun derecesi bilen seretsek, ýene de umumy biologiýa gelsek, ýa-da organik himiýa gelsek, ýa-da fizika, elektrotehnika gelsek, şol elektrotehnika bilen Berdimuhammedowyň eserleriniň hiç bir dahyly ýok. Meselem Berdimuhammedowyň eserini haýsydyr bir tarih ugurundan gitjek adam ýa-da bir siýasatçy boljak adam okap öwrenip biler. Ýöne häzirki zaman kibernetikasyny öwrenjek kadra, ol kitaplaryň geregi ýok. Siýasatçylar, okuwçylar islese de, islemese de öz taglimatyny şol ilyma goşmak isleýärler. Ýöne ol goşulanok. Öňüm şeýle bolupdyr, ýene de şeýle bolsa gerek. Türkmenistanyň häzirki territoriýasyna o daýrdagy goňşulara garanyňy urbanizasiýa, şäherleşme giç gelençemeli. Şeýle ýagdaýda geçmişde Rus basyp aljylary gelmeden hasodol. Biziň ata-babalarymyz nirelerde haýsy okuw jaýlaryny bilim alypdyrlar. Meselem Mawtumulu döräpdir ýa-da köp sanly nusga uşakylar bar, Kemine, Zelili, beýleki. Şol nirelerde bilim alypdyrlar, haýsy şertlerde okapdyrlar. Şu barada maglumat berip bilermisiniz? Sovetler döwründe şeýle bir ideýa bardy, şeýle söz aýdýardylar. Türkmenistanyň ýylatynyň 0,07%, ýagny her 1000 adamdan diňe 7 adam sowatly bolupdyr diýilýärdi. Şol maglumat ýalan hem ýalňyş. Sebäbi irki döwürde resme kolonial sistema gelýänçe ýerlerde medreseler bolupdyr. Şol medresede de owa çağalary okapdyrlar. Özlerim diňe oglanlar däl, gyzlarym okapdyrlar. Eger biz Türkmen destanlaryna seretsek, şo ýerde Şahenem bilen Garyp ýa-da Leyli bilen Mejnun ikisi bir medresede okuýarlar. Şol medresede de şolaryň arasynda söýgü döreýär. Zühre Tahir'de de şeýle, Tahirem Zühre de medresede okuýar, bir muallimyň elinde okuýar. Şolar ýaly medreseler bolupdyr. Şol medreseler owa ýaşlaryna başlangıç bilim beripdirler. Inni şol mektepleriň bir gowy tarapy ol bilen olara elitli öwredilipdir, hat sowat öwredilipdir. Olara sanlary goşmagy, aýyrmagy öwredipdirler. In bir elementar aritmetikany şonuň bilen birlikde de olara arap dilini öwredipdirler. Ýagny ikinji bir dili, dünýäniň bir möhüm dilleriniň birini öwrenipdirler şol mekteplerde. Şol mektebi gutorandan soňra beýleki şäherlere, meselem Bukhara, Xiwa ýa-da Bagdad tarapa uly medreselere okuwlara gidipdirler. Şol okuwlar elbetde tölegli bolupdyr. Oňa gurby çatýan adam öz ogluny iýerip bilipdir. Gurby çatmaýan adam oňa öz çagasyny iýerip bilmändir. Şoň bilen birlikde şol ýokary medreselerde häzirki dillen aýdanynda bir stipendiatlar, ýagny ýokary ýardam bilen üçin edilýän ýaşlarym bolupdyr. Meselem Kemine öz okan medresesinde oňa tarhan derejesi berilipdir. Ol aýratyn zekinli talip eken. Bu gatty giň tema Hudaýberde haýsy tarapdan çemeleşe bermeli ýöne ýene de bir soragy esasan owa we etrap mekdeplerini häzirki wagtda bilimiň hiliniň pesdigi aýdylýar. Munyň gysga we uzak möhletde nähili täsirleri bolar? Şular baradaky pikir garaşlaryň nähili? Bu elbetde gynançly ýagdaý. Sebäbi owa ýerlerine etraplarda orta mekdebiň berýän biliminiň keselmegi umumy kadrlaryň pes çykmagyna getirýär. Sebäbi bilişime ýaly owa ýerlerinden, etraplardan sagdyn ýaşlar ösüp çykýar. O ýerde ýaşlaryň fiziki mümkinçiligi güýçli, fiziki ukyplary ýokary. Şonuň üçin olar geljekde ilim uğruna, bilim uğruna bu kadrlar bolup ýetişjek adamlar. Ýöne olaryň bilimine kim baha garalsa, ol ýurduň ertirki gün üçin bu däl. Sovetler döwründe de şeýlerek meýli bardy. Sebäbi owa ýerindäki ýaşlar pagta ýygmalydylar, owaçy otamalydylar, ýekeliwe gitmelidiler, malyň ýygyndan ylgamalydylar. Ýene de şol döwre dolanyp gelinse, bir elbetde bu däl. Şonuň üçin ýaşlaryň ona da fizik taýdan sagdyn, akyl taýdan kämil ösüp ýetişjek ýaşlaryň esasy çeşmesi owa ýerler bolup durýar.
Şonuň üçin hem o mekteplerine aýratyn üns berilse, gowy ol ünsden düşürilse, döwletiň ertirki geljegi üçin agyr ýagdaýlaryň döremi mümkin.